Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu barada Sahih Buhari'de gelen hadisinde diye le yekunenne min ummeti aqwamun yestahilluna al-hira wal-harir wal-khamra wal-ma'azif. Bir döwür gelecektir. Ol wagt ümmetimden gına etmegi, erkeklerden yüpökten egin eşik giymegi. Yani erkeklerin içinden yüpökten egin eşik giymegi, içki içmegi ve sağ kurallarını halal gören insanlar peyda olacaktır diye. Yani hadiste agdalan zatlar aslında haram zatlar. Emma şu ümmetin içinden şeyle bir kişiler peyda olacak. Şul haram zatlar halal hesap edecekler. Haramdığını kabul edecek derler. Misal için şulan kafir bizim günümüzde de görülüp dur. Arak barada näme diýerler? Özü haram değil, keyfi haram diye. Bu näme diýmek? Ya olmasa aydımsa barada da şeyle. Haram diýsen gen görýär. Haram diýsen haramlygyny kabul eden oklar. Gaýnansak da, ana şul bizim içimizde şu wagt musulmanlaryň içinde şu ýagdaý hadiste haber berilýär, görülüp dur. Aydımsa diýilende musulmanlar diňe bir aydımsa däl. Aydımsagyň sebäp bolýan haram zatlary bar. Asyl şonu biz ünsüň gaçyrýar. Misal üçin şunu kunna agla we aydımsazların yanına näme bar? Klip bar. Kliplerin içinde yarım açık gıydılar tans ettirilýär. Ve şul aydımsazların köp böleginiň sözlerini haram zatlar öwülýär. Binika gatnaşyklar öwüp görkezilýär. Toýlarda da edil şeýle musulman doganlar. Toýda aydımsaz getirilýär, aydımsaz aýtdyrilýär, yanından käbir toýlara tansçy gıydylar getirilýär. Tansçy gıydylar bolmanda da şotak gelen gelin gıydylar, gelinjeler, daýdalar märekäň arasyna çykyp bir giden keseki erkeklerin arasında tans edýärler. Indi pikirlerim musulman doganlar. Bir türkmeniň, musulmanyň gelini, gıydy, jigisi başga erkeklerin öňünde tans edip görse, keseki erkekler onu sinap otursa, haýsy arnamusly musulman türkmen şuna razy bolup biler. Eger razy bolýan bolsa, ruhsat berýän bolsa, bir terslik barlygynyň alamaty. Diýilýär musulmanlar şerabyň bedeni serhoş edişýäli aydymsaz ruhy serhoş edýär diýär. Şunu konuda görýärse, aydymsazyň ýanyna tans etjek diýip şeýle bir aýp hereketler edilýär. Ýani ýalakka zenanlar erkekleriň öňünde, keseki erkekler zenanlaryň öňünde märekäň içinde şu hereketler edilýär. Aýp hereketler edilýär. Bedenine her hilek hereketler etdirýärler. Üstesine aragam çen bolsa, näme işläp görünýär bilen ogunna. Kapyram görse gen görýär şolan bolup ýörşün. Bu nähil musulman niýe? Nämeden bolýar? Edil şerabyň bedeni serhoş edişýäli aydymsaz ruhy serhoş edýär diýär.